Pakistanyň Demirada Günwatarnaky Peşawar şäherine Tiri taýpa wekilleri Hayber welaýatynyň häkimetleri tarapyndan öz öýlerine edilýän reýtlere garşy protest bildirdiler. Protestçiler dargamadan hökümet binasyna tarap ýürüýüş geçirdiler. Pakistanyň howpsuzlyk güýçleri ýurdun Tiri taýpa regionlarynda Taliban jeňçilerine garşy giň gerimli harby kampaniýany alyp barýarlar. Qazaqstanyň Günwatarnaky Uralsk tewitinde ýüzlerini keýigin şeklindäki maskalar bilen örtün aktivistler ýurtda saýga keýiklerin köpçülikleýin ölmegi barada protest geçirdiler. Soňky hepdelerde öňden hem ýetip barýan bu keýiklerin 130 000 çemesi öldi. Bu görkeziji olaryň umumy sanynyň ýarysyny emele getirýär. Daşky gurşawga goraýjy aktivistler keýiklerin gyrylmagynyň Baykonurdaky kosmodrom bilen bagly bolmagynyň mümkinligi baradaky öňe sürmeleriň derňelmegini talap etdiler. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede Birleşen Milletler Ugrumasynyň baş sekretary Ban Ki-moon dünýäde 2,5 milliard adamyň arasynda suwdan mahrumdygyny aýtdy. Ol bu barada Birleşen Milletler Ugrumasynyň ýaşaýyş üçin suw adly programmasy boýunça geçirilýän konferensiýada eden çykyşyna bellidi. Ban Ki-moon Merkezi Aziýanyň 5 ýurduna etjek saparynyň çäginde ilki bilen Täjikistana bardy. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.